47-nji jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan, terjimeýi halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seýidina, seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Dersimiz Pygamber aleýhissalamyň syratyndan, terjimeýi halyndan jeňleň başlamaklygyna bardy. Kafyrlaň tersine Medine-i Munewwerede jeň başlaýar indi. Rehberi kim, başlygy kim? Pygamber aleýhissalatu wessalam. Osa geçenki derslerden bir däne Şübhe ortada galdy. Bir näçe nefer deňir sorady Ahun aga, şo gürrüňiňizleri gulak asdyk. Indi näme diýip şo ýok diýýär-de. Ýani berdegiň gürrüňi keniz sunmaklyk, gulam etmeklik. Indi näme diýip ýok dünýede diýýär-de. Men indi diýdim, jihady islamy ýok diýdim. Jihady ki yslam, ummat yslam bir ummat bolup kafirligiň üstünde sürsün. Şo şu wagt ýok bolugly, şo taýdan indi kenizlik, gulamlyk-da ortada şu wagt ýok. Ýamaşjadan-da şu wagt ummat yslam kuwwat tapsa, kafirligiň üstünden tahajüm edip, dopulyp, kafirligiň bara hökümetlerini döwmeli bolsa, ýene şo gürrüň orta gelýär ýöne. Bu wagt üstünlik kimiňki? Üstünlik bu wagt kafirligiňki. Ýöne kafirler bal üstün bolan bilen indi onda da ýene heniz wagtyny kenizlik zatlyk indi ýok. Näme diýip ýok? Çünki kafirler de indi kenizligi, gulam tutmaklygy, berde tutunmaklygyň ýoluny üýtgetdiler. Çünki kafirler şol geçenki jeňlerde musulmanlar bilen inçeme taryh boýunça urşup gelipdirler-de. Şolarda kafirler şuny aňladylar. Keşi musulman diýen jemaat bilen garşy-garşy gardaş urşup bolmaýar. Ursaň ýeňilýäň. Ine hele kim Gazany görýäň-ä? Görüp durun-da görýäň. Musulman eger çyn musulman bolsa, az bolsun, kän bolsun, kafirler her näçe kän bolsun, köp bolsun, garşy uruşmaklyga barsa musulmany ýeňip bolmaýar. Şaýyp bir tarap ýeňsildi, ýene ýamaşan ýeňýärdi. Şo bular ölümden gorkan akla. Olaňa gara jany ölümi. Osam kafyrlar şuňkun başga bir kenizligi, başga bir gulamlygy, başga bir berdegini orta getirip, köp musulmany özüne keniz edigli, gulam edigli, berde bolugly, ýöne musulman ondan habary ýok. Musulman ondan habary ýok. Ne yaparym? Sadece inerlekem şi kafirler wagty ki gördüler musulman bilen garşy uruşyp bolmaýar, üç tane syýahat ýörtdüler diýe. Şu üç tane syýahat bilen şu musulmany gulamlygy da köpüsini alygly, kenizligi de alygly. Köp musulman şu wagt ýehudyň kenizi. Köp musulman şu wagt amerikan gulamy. Köp musulman şu wagt garbyň, batyň manahym nämesi? Küllem manahym berdesi. Üç däne syýahat ýurtly diýip kafirler musulmanyň garşy garşa urşup bolmaýar. Hala Afganistanda urşlar näme gün gördüler? Russiýa näme gün gördi? Ondan öňe Iňlis näme gün gördi? Ýa-da Amerika. Bir Amerika da kim o? Küllem bar ýogy üýşüp geldi. Näme gün gördüler? Otam üç däne syýahat ýurtly diýip musulmanlaryň arasynda. Bir ihtilaf diýende hökümet bokun. Ihtilaf okladylar hökümetleň arasynda. Döwlet Osmanyny böldüler, ol beýle, o şeýle, o şeýle. Musulmanlaryň öz arasynda ihtilaf okladylar. Şu suratynda ihtilaf diýende hökümet bokun. Ihtilaf okla, hökümet et. Musulmanlaryň ana ihtilaf okladylar. Döwlet Osmanynyň ýykylmagyna kim sebäp boldy? Musulman sebäp boldy-da. Aňyrdan Iňlisiň adamlary gelip, musulman suratynda gelip, arebini owadan öwrenip gelip, şöyle sebäp boldy musulmanyň hökümetiniň hilafatyny döwülmekligine. Awalkysy şo. Ikilenjisi näme? Ýek gadam be gab be hatyr do gadam be jelew diýerler oňa. Kafirler musulmanlaryň arasynda ýek gadam be agab, yza gaýtýarlar, zahyran musulmana afaý-safaý bolýarlar, bir zat çykyp berýärler, o ýan bu ýan etýärler. Indi başga maksatlary bar. Satyn alýarlar-da, bolýar arabi keşwerleri. Ýahud näme elam etdi? Ordon bilen Misr biz ejaza bermesek hereket etmeýär diýdi. Zahyran bir gadam yza gaýtdylar ki şonuň ýaly doturyp bardylar. Oşa suratynda nagadarlary şula başlyklardan, ulamalaryndan şolaň satyn alypdyrlar ýani. Şolaň aýdanyny aýtýar, şolaň fetwasyny berýär. Hol şeý Iňlisiň özi. Hindustana gelip-de şu tada Hindustany palança şolaryň ellerinde-de. Şu tada ehli sünnet Henefi mezhep bolup jahat iňlisler bilen haram diýip fetwa berelle boldy. Ýek gadam bägap, yza gaýtdylar zahyran. Ýa do gadam bejelow, hakyt elinipdirler. Puljagaz aňry bäri berýärler, hakyt satyn alypdyrlar ýani. Bu üçlenisi näme? Ferhenklerini, öz duýgularyny musulmanlara töňkemeklik. Duýgulary üýtgetmeli-la. Ondan sen şu kun berdegi bar, kenizlik bar şu wagt. Ýa şu wagt şu musulman eke şu saport egmaş geýip ýara, şol heleý, gyz fark etmeýär. Şol ýehudyň kenizi, habary ýok özüniň. Ýa şu wagt Ekerdun jan toý tutulýar-a, kimiň kenizi? Kimiň gulamy? Garbyň gulamy, garbyň kenizi. Her bir ýaşamaklygy ki yslama ters, bilýäňmi? Şol hakykatynda şu günki berdegi, kenizlik şo. Ýöne musulman ony düşünşenak, bilýäňmi? Hom ýene bir gürrüň barda bilýäňmi? Aý, musulman düşünişmeýän etýär diýýär-de. Musulmanyň düşünişmeýän etýänine kän. Indi bir gürrüň bar, adam bir zady günä bilip etse, ol okan nemetçi. Öz jaýynda bir adam bir günä etýär, günäni günä bilip etýär-de. Pygamberimiz şo imanly diýipdir. Emma şu gün musulman, köp musulman ki şu biz öz ýurdumyzda görýäs-ä, günäni günä bilenok. Günä iftihar etýär. Täze Hudaý bilen pygambere görä boljaga at-da dakýar. Masgara etýär. Pygamberimiz näme diýýär? Hadysda gelýär, Men amile seýýaten. Bir adam bir günä etýär, fark etmeýär, sakgalyny syrýar, daran diýlen köýnek geýýär, murt göberýär, äkerden urdurýar, jaz urdurýar, bagşy urdurýar, derse diýýär, gidiberse näme günä bolsa. Men amile seýýaten we kerihaha. Hatta ýa'mel. Indi edip du, bilip du günäligini. Edip du ha günäligini, bilip du diýýär-de. Wa amile hasana, gawy iş etýär. Fesurra biha, şoňa hoş edilýär özi. Günä edip du, günäligini bilip du. Edip du, hany bilip du günäligini. Gawy iş edende hoş bolýar, günäň ýöne günäkärçilikdigini bilip etýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şoňa näme diýipdir? Fehuve mu'min diýipdir şo. Imanly diýipdir. Ýa bu kun bu däl-de men amile seýýaten bir adam bir günah etýär we keriha hatta ýa'mel. Şu edenini de bilip dur. Bu kun bu jürede musulman günah etýär. Günah günäligini bilenak. Günah iftihar etýär. Täze musulman musulmansyna görä ýaşajak bolsa labasynda, heýetinde, ýüzi gözünde, toýunda, ýasynda, her bir zatda masgara etýär. Iman nirde bolmazam? Iman nirde bolmaz bilýäňmi? Hosam Ahuna näce dogrulanmaly diýerdi, bilýäňmi? Dogrujak Allah Taaladyr. Ýöne esbap taýdan iki zat dogrulansa dogrulanýar. Bir ulamalar, bir-de patyşalar. Ulamalar öz ylmy bilen, ameli bilen ulgy bolsalar, görelde bolsalar, patyşalar-da şol hakkany ulamalaryň gapdalynda durup, öz gudratlary bilen fesathanalary, fesat etýänleri ýygnap ugrasalar, millet düzelýär. Men keminde pygamberimiz aýtdy şony. Iki jemaat dogrulansa adamlar dogrulanýar diýipdir-de. Bir-ä ulamalar, bir-de hokkam, hakimler diýipdir, bilýäňmi? Ýakynda hakda şu başyň hakynda ikisiniň hakynda zäh bar da. Sen hukuk bolýarsyň. Köp ulamalar iki ulama men diýip berle ella maşallah görelde de olgu de özi bilýäňmi? O tarapdan ki biziň bir ojuryk bir hökümetimiz ýok da ulamalaryň gapdalyndan da bar ahym bir. Şu hemme de kep bilen bolmaýar da. Hemme zat kep bilen bolmaýar. Hom olaň fykhy biziňkiden fark etýär, zatlar fark etýär. Bir ugurdaş bolup bar suratynda oňa kömekleşýän gynansak bize az bolýar ýani. O zaman indi baraýly pygamberimiziň jihadyny, jihat bardy, indi gylja bardy nobat. 13 ýyl dawat berdiler ha. Aýtdylar, diýdiler, ýa Resulallah urşaýdy, sabyr ediň. Ýa Resulallah urşaýdy, sabyr ediň. 13 ýyllap sabyr etdirdiler, şohy gürrüňde. Ýoň şo wagtda sahabalar iman jaýynda, gaýrat jaýynda Gylyçlap uruşmadan aslen gorkanaklar. Hatta ýe'tiye emrullah, Allaň hökmi gelýänçä sabyr ediň diýýärler şolar. Bularda içi ýanyp barýan täresi ýok. Pygamberyň elinden çykyp bilenok diýýär. Indi nobat gylyja bargyly. Ne gylyja bargyly? Dawat berip gezbermeli, kabul eden eder, etmedik etmez-de. Nädip gelip gylyçlap barýan kim kafirler bilen uruşmaly? We de Käratlar barda biz özümize basamyzda kabul etmeýäris. Şu wagt biz diýýäs, Hudaý Taala şirki bagyşlamaýar diýýäs. Biz özümiz bagyşlamaýarys şony. Eger özüňe bassaň bar şirki, sen de bagyşlamaýaň. Şo Hudaý Taala kofry bagyşlamaýar. Yani bir adam kafir gelse, dige ebet bagyşlamaýar şo Hudaý Taala. Müşrik gelse ebet bagyşlamaýar. Biz de şu wagt öz zindigi insanymyzda biziň mukabylynda biri şirk etsin, düşündireýin alan. Biri bize kofr etsin biz kabul etmeýäris. Hamana şu wagt sen bir ýeriň patyşasy bolda sen. Ýa sen bir ýeriň malahym ustandary bol. Ýa sen bir ýeriň bagyşdary bol. Ýa sen bir ýeriň şäherdary bol. Ýa sen adynma şu öz öýüňde sen hakymda sen öz öýüň erkegi. Şu öýüňde sen patyşa bolup, sen hamana palança million adam bar. Şu adamlar näme etjek bolýarsyň sizden bir müň däne? Seň aýdanyňda etjek. Gapdaldaky ýurduň patyşasy bar. Oň da aýdanyny şady ýörütjek bolýarlar. Näme ederler şolary? Düýbüni üzerlemi, üzmerlemi? Eýran ne gezip ýa Eýranyň patyşasyna Eýran düzgünine görä bolmaly. Bu Afganistanda düzgüni şaý ýörtjek bolýar müň nefer. Ýa hamana bir sen bir ustandar da. Sen ustandar, sen ustandar. O her ustanyň öz düzgüni bar, gabanyny bar, fark etýär bir-birinden. Her ganyň has şeraýaty bar. Her ganyň has butçasy bar. Bu tada şeýle ustandar hamana 50 müň 50 million nefer boldy hamana. 20 million diýildi. 20 million içinde näme etdi? 5000 nefer gelip başga ustandaryň aýdanyny saý ýörtjek bolýarlar. Şol ustandar nämedir? Şäherdar bolsun, bagşdar bolsun, özüň bolsun, bir erkek adam, sen öýüňde, ha sen ogluň şoň näme etdi? Sen diýende etjek. Başga birine diýende öýde ýörtjek bolýarlar. Kabul edersiňmi? Kabul etmeýär. Şirk diýenler şi. Ohm Hudaý Taala hökümet şoňky. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer şoňky, şoň hökmi ýörimeli. Hudaý Taala şirki kabul etmeýär ýani. Kufr diýerler togýan-da, kufr bilen ters durmaklyga diýilýär. Şu wagt mana bütin Iran ýa Afganistan fark etmeýär. Şoň içinde mana 5 adam gelip hökümete ters dursunlar. Näme ederler şolary? Düýp türşüne diýerler. Aslynda gürüm zerbe diýerler. Allah tebarek we taalanyň diýanatynda şeýle. Şirki biz de bagyşlamaýar. On bu taýda pyýamakdan elinden gylyç almak näme kafirler gelip Allah Taalanyň ybadatyndan başga bir ybadat edip, hökmünden başga bir hökme taby bolup, şerigatdan başga bir şerigata taby bolup, küllen Hudaý Taala şerik getirip berler. Ýa küfr edip Hudaý Taala küfr edip gelip berler. Şu taýda gerekli bolýar ki näme etsinler? Şu gylyç bilen şol adamlary Ýerine getirmek bolýar ýani. Indi özüň patyşa bolsaň kabul etmeýşiň ýalak, ustandar bolsaň kabul etmeýşiň ýalak, Allah tebarek we taala şony kabul etmeýär kişiň hökmünde şu memleketin hökümetinde başga biriniň hökmü ýörisin. Musulmanyň elinden gelip dursa, Hudaýyň hökmü şu bir höküm ýörimeli. Jergan tatly bir dostum bardy. Indi kädi-kädi habarlaşýar şo bilen. Ol maňa diýýär-de, maňa bir soragdy diýýär-de, Allah gorysyn bila nisbet. Hudaý sen näme şirki bagyşlamaýaň kaşy diýýär-de. Şu bagyşlamaly Erhamur Rahmin diýipdir özüne. Iň näme günäňe şirk diýipdir. La ýagfiru en ýuşreke bihi. Şirk eden adam bagyşlar diýipdir Hudaý. Näme bagyşlamaýaň ka? Onsoň özüniň başyna bir bela geldi, şonda men düşündim, bolmaýar şu bagyşlap diýdim diýýär-de soňram, nauzbillah oň aýaly aýagyny gyşyk basypdyr. Aýagyny gyşyk basypdyr. Onsoň bu-da habarly bolup, muňda üs açylyp, men şoňa beren gürrüňde, soňram şu aýal lep meň aýagyma düşdi diýýär-de. Şeýle bir ýalbarýar diýýär-de. Äsli men kabul edip bilmedim diýýär. Şonda düşündim diýýär ki, Hudaý Taala şirki bagyşlamaýar. Owal ahyr Allah Taala ki hemme zatda haky bar, ýöne aýdan kemine çok ýöne Hudaý Taala haky bar diýdim diýýär-de. Bilem şu gün şoporym ýani. O zaman indi mütada Jeňleriň hakynda Pygamber Mukaddes jeňe gidipdir. Nagada jeňlere gazwa diýilýär, gazabat diýilýär. Nagadarlar saraýa ýa ba's diýip aýdylýar. Gazabat diýenleri Pygamber özi barmyş şolarda. Ýani bir leşger gitýär. Pygamber Mukaddes şoňda başlyk aleyhisselam oňa gazwa diýilýär. Nagat jeňde bar sahabalar gidipdirler. Nebi aleyhisselamyň özi ýok. Bir ýerine emir tikýär, persen bir ýerine berýär, şeýdip gitýärler. Oňa näme diýerler? Seraýa diýerler, seriýe diýerler, ýa ba'd diýip aýtýarlar. Otam ulamalaryň arasynda tapawut raý bar ki, Pygamber aleyhisselam näçe gazwa şereket edipdir, näçe jeňe şereket edipdir, 19 diýen-de bar, 24 diýen-de bar, 27 diýen-de bar, muhtelif rowaýatlar bar. Näme muhtelif bolupdyr? Aman iki däne ýakynjak ýakynjak gidende bir ikisini bir hesap edelle bar diýýär. Şo forma bir parhlyň bolupdyr. Ozal beýlek-şeýlek iberen leşgerleriniň-de sany 35-den ta 56-a barypdyr ýaly. Şularda bir tapawutlar bar. Şu forum pygamberden kafirler otuna leşger iberipdir ýaly. Ozal awwalky seriýe ki Pygamber aleyhisselam Medine Münevvere barandan 7 aýdan soňra iberýär. Hazreti Hamza radıyallahu anhuny başlyk edip iberýär. Kureýşiň aňyrdan kerweni gelýär diýýär-de. Kerweni gelýär 300 atly bolup. Başlygy da kim Ebu Jehil. Hazreti Hamza radıyallahu anhu iberýär, baryň şolar bar suratyna basyp bar, alyp gaýtmaly ony iberýär, şolara garşy gidiň diýýär-de. Urşuň diýen gürrüň ýok, şolara garşy iberýär. Ozam Hazreti Hamza radıyallahu anhu şu taýda Seýful Bahr diýen bir ýer bar. Garşy durýarlar, hakga tep çekýärler. Arada bir adam Mejdi bin Amr Juhani diýen adam öz orta aklap, Heý siz daýy ýegen, heý siz dogan gardaş, heý falan, heý beýle ol adaçylary uruşdyrmapdyr da. Gaýdypdyrlar olar yzyna. Mane bolupdyr diýe şol adam. Bäzi rowaýatlarda gelýär şo musulman bolupdyr diýip. Soňraky ikinji seriýeki Nebi aleyhisselam şony leşger edip iberýär. Ubeýde ibn Haris radıyallahu anhunyň jemaaty. Ýani Pygamberimiz Medinä barypdyr indi, hökümet teşkil berildi. 8 aýdan soňra Hazreti Ubeýd ýani Ubeýd ibn Harysyň leşgerini iberýär bir jemaat edip. Näçe nefer? 80 nefer muhajir diýär. Ensarylar umuman bärdäki beýlekilik iberýärlerdi ýok. Näme üçin Ensarylar awal söz edilýär, soňra biz senden gorajak, seni gorajak, Medinäni gorajak diýip söz edilýär. Umumy suratynda olar bärdäki jeňlerde, gazwalarda bar, ýöne bärseriýelerde olar umumy ýok diýär. 80 nefer atly ulagly gaýtýarlar. Omşa tada gelenlerinde odam bu tada-da jeňe noba ýetmeýär. Jeň bolman galýar. Sa'd bin Waqqas radıyallahu anhu şo leşgere garşy bir ok atypdyr diýýär şonda. Awwalky ok iki atylypdyr diýýär. Sa'd bin Waqqas radıyallahu anhu atany. Hazreti Abu Sufyan radıyallahu anh imam bolup getirilsin, şonda şu jemaatda emir müşrik gelýär. Bu taýda be her nehwi jeňe nobat ýetmäni ýene öwrülip gaýtýarlar. Şu leşgeriň içinde ýöne iki nefer barmyşdyk musulmanlardan kafirleň leşgerinde. Hazreti Miqdad ibn Amr, Hazreti Miqdad maruf sahaba, Utbe ibn Gazwan bu da maruf sahaba, iki däne musulman ýöne kafirleň şikenjesiniň aşagynda, zadynyň aşagynda näme etmeli, ha näme etmeli? Göçüp, hijret edip gaýtmalylar Medine, göçüp bilmän ýerler. Ellerini sypyp gaýdyp bilmän ýerler, güýçleri çatman ýer. Oň şonda näme etdir bir ýol oýnapdyrlar. Ýol oýşy näzire şolaň arasynda musulmanlaryň jeňine gelýän ýaly bolup gaýtýarlar. Haýsam garşy durdularmy? Aty yzdan dep hakynyň gapdalyny ýaz hakynyň musulmanlara gelip diýä goşulypdyrlar diýä bilýäňmi? Şu taýda bir nokta bar. Ýa bir mowzu başladym elhamdülillah. Diýanat ugurda rişe bilen şahaň parhyny bilmeli diýdim bilýäňmi? Din diýanatda bir rişe bar, bir şaha bar. Awalky jedese gürrüňini berdim. Indi şoň yzyny inşallah berjek men inşallah. Ştada da wede şu iki däne sahaba. Ýani çem gelse kafirlerden juda bolupdyrlar. Musulmançylykda 73 bölek biz. Ýani musulmançylykda kafir musulmançylygyň gürrüňi umumy ýok. Belli belli içinde bar bolmasa. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirim hawa. Belli İslamdaky bazary inkar etmeli kafir diýilmeýär. Emma batyl bilen hak ştada bar. Hak bilen batyl, o tarzda kafir da kafir musulman hak bilen batylyň dawasy, bu tarzda şu biziň şu türkmen ilarasynda näme dawasy? Hak bilen batylyň dawasy. Oň şuň hakynda da bar ahim gaty Pygamberimiň tabşyrany bar. Näme diýýär? Hadis bar. Men wakkara sahibe bid'atin. Her kim ehli bid'aty ullasa, Molana Mehmet Ýusuf rahmetullahi aleyh şunu soramyzda, Molana şuň manasy näme? Men wakkara sahibi bid'atin. Sahibi bid'ati, ehli bid'ati wakkara mana ey eyyede, teyid etdi diýe da. Ve her nehvi teyid etdi şony. Näme bolar diýdi Peygamberimiz? Faqad aana ala hadmil islam. Şol adam din islamy ýykmaklyga kömekleşen adam diýe. Molla Ali Kaýy rahmetullahi aleyh ştada men wakkarany ey azzama ew nasara diýipdir da. Haýsy bir adamy ki ehli bidgaty ullasa ýa kömek etse o sahibi bidgaty ki sewan kana da'iyan laha am la diýe. Fark etmeýär o bidgatyna dawat berýän bolsun bermeýän bolsun diýe da. Öde ehli bidgat ýöne. Şon barypdyr häketse ullasa. Şol adam din yslamyň ýykmaklygyna kömek beren adam diýýär. Ibn Hajar rahmetullahi aleýhden ki Şafii mezhep Molla Ali Kary rahmetullahi delil getirýär ki en kame diýýär da. Bir ehli bidgat bar, bidgatyny ýaýradyp gezip diýýär. Ýa ehli bidgat bar, özi özi işi bilen ehli bidgat ýani öwünden turýar şoň diýýär da. Ondan salam. Wa saddarahu fi mejlisin. O başda turup diýýär, sylag etýär, öýüne getiren ne beýle şeýle, o düýbe geçirýär diýýär. Ew hadamehu min gaýri udrin, ýa şoň hyzmat etýär diýýär. Bir adam bolýar mejbur bolup etýär-de bir ýerde oňa min gaýri udrin diýen şey. Bu mezur bolýar, zorasyndan galýar, bir jandan gorkýar, ol gürrüň aýry diýipdir-de. Haýsy bir adam iki ähli bidgata aýagy galsa, ýa şony mejlisiň başynda tursa, ýa şoň hyzmat etse diýipdir. Şo-da ýaňky adamlardan bolýar diýipdir ki, Hudaý saklan näme? Şu ähli bidgaty ullan adamdan bolýar. Feýle kâne hal muwakkir kâde wagty ki bir adam diýe ähli bidgaty ullamaklyk şyparym bolýan bolsa diýýär-de. Fekeyfe halul mubtadi' diýipdir. Ähli bidgatyň öz haly näjire bolar diýýär-de. Wagty ki men ennewi Kuran sünnet diýip gezip ýän, olar ähli ähli bidgat. Ýagny akydasynda şeýle, amalynda şeýle. Hejap geýjeň öňüne geçýär. Şo ýolma salýanda menem gördüm-da. Zenana ýüzüni örtjek bolýar, Henifi mezhepde bar zadyň öňüne geçdi. Ýok, ýüzüni açsa bolýar, aý falan etse bolýar. Oşa suratynda bar ahym, sen ne kitabyň kabul etýär. Ýa ne sen agydaň kabul etýär. Sen bonýady rişet bilen ters. Onuň haly näme bolar diýýär, bilýäňmi? Onuň ştada şi agyr gürrüňde. Agyr gürrüňdeşler. Näme diýýär o-da? Merkatda, Babul Iman bil Kadarda, Bi-ennel mubtedi'a diýipdir, ähli bidgat. Agyr gürrüňdeşler. Men şonuň üçin aýtýan, açyk jandan geçip aýtýan. Näme oýnasa oýnamasyň tile. Ýöne men aýdaýyn ki, siz billäň galyň. Ýagny, her kimde halan ýerine gitsin, meniň işim ýok. Ýöne şu aýdylmaly zatlar. Bi-ennel mubtedi'a la tuqbalu lehum a'malun diýýär. Ähli bidgatyň amaly kabul edilmeýär. Eý la ýesabuna la ýesabuna aleýha ma damu ala bidgatihim diýipdir. Wagty ki ähli bidgat bidgatyny edip gezip ýa toba edenak amallar kabul bolmaýar. Näme amal kabul bolmalyň? Şu wagtda men näme namaz okaýjakda men namazymy üýtgetsem. Näme diýersiň? Şerigaty üýtgetdi diýersiň, diýmersiň. Arazany üýtgetjek, hajy üýtgetsem. Hop, hejaby üýtgetmedilermi? Sadakany üýtgetmedilermi? Aýady üýtgetmedilermi? Başga näme bar ki jaýynda bolsun, he? Näme bar ki jaýynda bolsun, segsenden eräk zatly, he? O şuly şerigat, din, täze din döretdi ola-da. Näme Hudaý seni kabul etmedi? Bak sen namazy iki däne elham okaýanda Hudaý kabul etmeýän bolsa. Näce galanlar kabul bolmaly? Bi-ennel mubtedi'a la tuqbalu lehum a'malun ähli bidgatyň amaly kabul edilmeýär. Eý la yusabuna aleyha ma damu ala bidgatihim. Bidgatlaryny bolup dursa amallaryna sogap ýok diýýär. We yu'iduhu habarun diýipdir. Pygamberimiz hadys bar diýýär. Aballahu ay yaqbala amala sahibi bid'atin hatta yetum min bid'atihi diýip. Ähli bidgat, tadamy bidgatyny toba etmese Allah Taala şoň diýýär, Rahim. Sen amalyny kabul etmeýär. Kim aýtdy? Pygamber Hudaý saňa aýtdyr şony. Ohm sada we fi işarun bi enne ahlel bid'a diýýär. Leysu minel muttaqin. Olar iki bidgat edip gezip ýaly muttaqilerden däşi diýýär. Allah sen muttaqiler innema yetekabbalullah minel muttaqin diýipdir Hudaý Taala. Hudaý men muttaqiler men kabul etýän diýipdir amallaryny. Mular ähli bidgat diýip muttaqi diýdi. Muttaq takwa nirde diýip beni. Haram ýemegini içip ämin diýip durdy. Kabul olsun diýerler. Ve ennehu la yuhibbuhum. Allah Teala ähli bidgaty gawurmaýar. O nädip? Fe innallah yuhibbul muttaqin diýilýär. Allah muttaqileri gawurýar diýe bilýär. O zaman aýtjak bolýanym şi diýanatda bir möhüm zat. Şu biziň aramyzda bar-da özi, ýaňky geçen gürrüňde aýtdym. Aý, men yhtilaf bilen işim ýok. Ahunlaň gürrüňi özüniňki. Men ondan gelejegimi alýan, mundan gelejegimi alýan. Maňa näme? Maňa näme näme? Allah Taala we la taawanu alal ismi wal udwan. Günäkärçilige kömek bolma diýipdir. Sen wagty ki şol ähli bidgatyň jelesesine barýaň. Sen şony täýin edip durda. Taawun bolupdymy ýa bolmandymy? Kömek bolupdymy ýa bolmandymy şoňa? Hudaý Teala Kuranda bir muhtelif misal durýar. Özüňe mesal bar Hudaý Teala. Daraba lekum meselen min enfusikum. Özüňe mesal berýär Hudaý Teala. Daraba lekum meselen min enfusikum. Özüňe mesal berýär Hudaý Teala. Ýani özüňe basyp gör diýipdir da. Hal lekum mimma malakat aymanukum min şuraka fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Eliňiz aşany kedi gulam zatlaryňyz bar. Şolary özüňe deň edersiňizmi diýýär-de. Ki näpom meň bendelemi meni Allah bilen deň edipdirsiňiz diýip aýtýar-da. Özüňe basjak bolsaň kabul edersiňmi diýýär Hudaý Tagala. Kabul etmeýär. Şu wagtda biz-de şeýle diýanat ugurda, dünýewi fark etmeýär, dünýewi ugurda sen bir adamyky seň duşmanyň bilen gezýär, sen şo bilen gezmeýäň. Bir adamyky sen şo bilen ters. Dostuň bar-da, sen bilen-de gezýär, sen bilen ters bilen-de gezýär. Sen şo bilen gezersiňmi? Zaraba lekum meselen min enfusikum Allah özüňden mesal tutupdyr-da bilýäňmi? Sen wagty özüň kabul etmeýäň bir zady, näpanym şerigatyň hakynda aý, meniň işim ýok. Işiň we-de şi, işiň ýok. Wezipäň amal etmeklik bir amalda näme? Ähli batyla kömekçi bolmaly. Düşündirip bildimmi? Galan sen gatyr özüňiz bilen da. Men daş döwrüme adam işlejek bolup duramok. Emma şu gaty günäkärçilik erte kyýamat gün sonra meni aýtmat diýmez zatlary. Aý oňa da barýas. Oňa da barýas. Ha halanyňa bar. Emma kitap şey diýýär ýöne. Geçen gije itteba hava havas diýdim ha. Hava havas näme? Şerigatyň tersine öz raýyňa gitmek diýdi. diýdi. Aý bijiredi däl ahy. Şu bijiredi däl ahyn diýenden başda näme geldi şu wagt? Bir sen şu oýlan şuny. Aý ganymat bolsa bolar. Indi at tutasyň gelenak. Ganymat bolsa bolar diýeniň fakat bir Hudaýa sygynmalar galdy. Towhid, towhid diýip berelleň. Galan bedgat ýele näme bedgat etse şol etýärler. Bu gözüň ödönelde fakat dawaty galdy. Am hud ähli bedgat ýani. Mugranakda ýani. Ýalan bolsa ýalan diýin şu aýdan. Näme diýýärsiň kazy? Mugryýamy? Gyl ýaly garyny parhy ýok. Fakat bular dawat berýärler. Eýni hud ähli bedgat. Olar fakat bu Hudaýy sygynýarlar. Hud ähli bedgat. Hiç bir zadyny parh edemez. Menden aýtmak sizden eşitmek şi gaty günäkärçilik ýaly. Wada ikiden sahaba hop juda bolup bilmän ýeremişlik, başa gaýmyşlyk arasynda juda medine tapynyp juda bolýarlar kullen. Gaçyp gaýtýarlar musulmanlaryň arasynda. Yzda zenan oglanlar hem galdy ýöne. Toran Sa'd bin Ebi Waqqas radiyallahu anhu, Hazret Sa'd radiyallahu anhu. Peygamber Hudaý salam awwalky şol Medine göçüp baran awwalky 20 nefer bilen başlyk edip iberýär. Bular gündiz bukunyp gije gaýtýarlar. Gelýärler gafile Kureýşiň beren adresine o tadan olar da geçip gidipdirler ýene bolman galdy. 3 tane seriýe boldy indi. Indi bu taýda 2 tane gazwa bar, Peygamber Hudaýyň özi bar. Gazzy Ebwa diýerler, Gazzy Bawat diýerler. Nebi aleyhisselam 60 atly bir däne ensary ýok, Kureýşiň kerwenini kast edip gaýtýarlar. Sa'd bin Ubada radıyallahu anh Medine janşyn goýýar, gaýtýarlar, gelsele görsele kerwen geçipdir, gijä galypdyrlar. Persem Hazreti Hemzä göndermişdik. O zaman Bawat diýen ýene-de bir bu da bişdir şu gazwalaň atlary, Bedr diýýär şu mekanyň atlary da. Ýa bir kynçylyk bolýar, şu bir hasa at goýulýar şu da. Bu da Nebi Aleyhisselam wahiý ýüzünde itla bolýar, şeýle bir kerwen gelýär aňyrdan. Bular ol maly basyp alynan adamlar, Hudaý bize ejaza beripdir indi. Size basyp aljak bolsaň alamaly. 200 atly hawa, muhajir gaýtýarlar. Osman bin Mez'un radiyallahu anhuny Medinede önüne baran janyşyn edip goýýar, gelýärler. Aňyrdan 1500 däne kafirleň ýa-da düýeli zatyny ýükli gelýär. 100 däne atly da şoňa nigaban Umeýt ibn Halafda başlyk, şondan gelýärler, ýöne bu da gelmäkäler bular ýene geçip gitipdirler diýip. Ýetişen aklara ýani. Indi bu tehdit de Hudaý Taala tarapyndan bilýän indi. Wallahi Allah Hudaýyň özi gowy biler. Tehdit ýok ede başyňyza düşüp ýaly ha. Toba ediň, dolanyň diýip batdygy. Subhanahu wa taala. Soňra Gazwe Aşire gelýär. Ne bir ýerden ikilenji ýere gelýär. Ikilenji ýyl 200 atly şo tada Aşire diýen bir ýeriň mekanyň adamy gelýärler, şo tada ýene-de dofla-dofla saljak bolýarlar, ýene-de kerwene ýene ýetişmän galýarlar. O şeýdip bar hem şo tada bir ähdi peýman baglaşyp ýene yzyna bolup gaýtýarlar. Şo tadaky bar kafirler bilen ýani. Soňra iki däne Gazwi Bedr bar. Bedri Ula, Bedri Sani diýerler. Awwalky Bedr, ikilenji Bedr. Ikilenji Bedr şol näme üçin biz Bedr diýýäs ahy. Şol tada bir mekanyň ady Bedr. Oha bu tada Bedr diýen guýuda bar. Jeň şu tada bolýar-da. On bu Bedri Ula diýip. Nebi aleyhisselam şu tada bir ýaňky Gazwe Aşireden öwrüp gelen şodur. On günde Medinede ba Kerz ibn Jabir diýen bir adam Nebi aleyhisselam düýelerini zatdan külen ugrap bu çykyp gidipdir. Kafirlerden. Ozan Nebi aleyhisselam bilen yzyna düşýärler. Gidiber, gidiber, Safwan diýen ýerik barýarlar, hulasa bir tapmaýarlar soň. Tapmaýarlar, Hudaý şu suratynda yzyna gaýtmaly bolýarlar. Yzyna gaýtma bolanlarynda, soňra yzyna bir yzyna bolup gelýärler, ýöne ýaňky kerz diýen adam bar, kerz diýen adamlary soňra toba etýär. Musulman bolýar. Onuň şu suratynda Feth Mekgede şehit bolýar. Niştada bir nokta bar. Awalky sözde men aýtdym o-da, Pygambere garşy durup, pygamberiň mal-garasyny ogurlap giden adam nagat teleke, telekeden teleke gaw boldy. O gawdan gaw adam da teleke bolaýýar. O şu taýda maý aýtjak bolýanym, ýani töweregimizdäki adamlar bar-da şu wagt biziň, her form bolup beren bar. Her form bolup beren bar. Şolaň bolup berşini görüp, şolardan ýani Artykmaç keplemeli-dä Hudaýdan. Aý, palanyýa toba nesip etmer. Aý, palany öwrülmer. Hudaýdan göni keplemeşi. Näme bilýäň sen? Şaýat öwrülsin. He, o-da pygambere duşman bolup duran adam öwrülipdir. Şu suratyny şu Hudaýdan göni keplemeli-dä. Aý, palanyň bolup berşine gabarym Hudaý seni hidaýat etsin. Allah dogry ýol salsyn, gardaş. Heý, ora jyda bilmeseň, gardaş, meň düşünişime görä şoň dolanmasy kyndy. Ýöne Hudaý towfyk bersin diýdi. Bular bir gürrüň, ýene-de şuny ýalak Teleke adam gawy bolupdyr dämi? Gawy adam-da teleke bolaýýar. Bel'am bin Baguran dastan bar-da Kuranda. Bel'am bin Baura. Wa ama Allahu ki oň hakynda aýat indirýär. Watlu aleýhim nebe'ellezî âteýnâhu âyâtinâ geldi. Ylym beripdir Hudaý Taala. Fensalaha minha. Şu ylmyna amal etmeýäni gümrah bolýar. Bu da gawdan gaw alym ha. Gümrah bolýar. Oşa taýdan tekepbur da alamaly. Men şeýle, o nädip gelip, ýok. Näme bolsa Hudaý Tagalaň towfygy. Allah Tagala towfygyny alsa, bizden näme galjak? Şuňa habardar bolmaly. Bu Gazi Gazi Bedr ula. Soňra Abdullah ibn Jahş radiyallahu anh Peygamber Muhammed 11 nefere iberýär. 11 nefere başlyk edip iberýär. Ondan şony Peygamber Muhammed aýtdy diýär, siziň araňyzdan biri men başlyk dikjek diýip diýär, beter jydamly, açlyk bolsun, susuzlyk bolsun, şony diýip başlyk dikjek. Başlyk kim bolýar? Abdullah ibn Jahş radiyallahu anh. Onsoň Pygamber Aleyhisselam bular ýola salanda eline bir name beripdir. Iki günden şunu açarsyň diýdi. Iki gün ýol gidersiňiz, iki günden şunu açarsyň. We ýoldaşlaryňa da zor aýtma şonda diýdi. Iki gün gitýärler, iki gün doldumy, namany açýar. Nebi Aleyhisselam şo namada diýipdir ki, şeýle şeýle, dogruja gidersiňiz diýipdir, bilýäňmi? Dogruja gidersiňiz, barýaň nirä? Taýfyň ortasyna. Medine nirde, Mekke nirde? Hawa. Onça taýda makamy nahle bar. Şo taýda durarsyňyz, Kureýşilere muntezer boluň. Gelse mallaryny, ýükünlerini basyp almalydan. Oşa turda maňa habar beriň diýýär. Nahle diýenler şo mekan eke. Pygamber Muhammed ýaňky Taýfda ýençýärler-ä. O Mekgede ýolda bir baga girýär. Nahle şo taýda jylla girip iman getirýär. Şo taýda şi. Onuň Hazreti Jahş radiyallahu anhu, ýaňky Abdullah Jahş namany açýar, ony şeýle şeýle ýazdygyny elam etýär ýaranlaryna. Hemmesi 11 nefer. Bir kerwene gurmaly. Nagata daş. Her kim şehit bolsa gelýär, hem men gelsin. Her kimde halan diýen gürrüň, hemmesi razy bolup gaýtýarlar. Ýolda iki däne sahaba düýesi ýitýär. Sa'd bin Ebi Wakkas bilen Utbe ibn Gazwan radiyallahu anhu düýeleri ýitýärler, hulasa olar galýarlar, hulasa ýitýärler gülün özleri. On bular gaýtýarlar, näçe nefer galdy? 9 nefer. Gelýärler kafirliň leşgeri, ýagny kerwen bilen garşy durýarlar. Şonda diýýär Hazreti Abdullah ibn Jahş radiyallahu anhu kafirlere garşy bir ok atýar. Atany şo Amr ibn Hadrami diýen bir adama dek arkanam bir gürhülläp ölüpdir. Galanlar-da guw gaçyp çykyp gidýärler. O şondan ýaňkylary tamam mallaryny äwwelki ganymatçy alýarlar. Iki nefer esir etýärler. Hakem ibn Keýsan bilen Osman ibn Abdullany esir edip alyp gaýtýarlar. Getirýärler Medine-i Munewwere. Ortada-da ganymatyň hakyny hökümde inigsiz, ýaňky sahaba öz iştihadına görä bölýär. Gelýärler Medine-i Munewwere, Pygamber Muhammed şondan habary bolýar. Gürrüň nirede tapylýar? Öde dört tane haram aý bar-da. Şu arabi aýlary öwrenmeli biz. Baş nireden başlaýar? Muharrem. Islami aý Muharremden başlaýar. Nowruzdan başlanakda bilýän. Muharrem, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumadiýel Awwal, Jumadiýel Sani, Erejep, Şaban, Ramazan, Zilkada, Zilhajja. Boldumy? Onki boldumy? Şeýlemi? On bir etdimmi? Onki bolmaly. Biri arda galdy näme? O zaman bolýar şuň dört aýy haram. Dört Zilkada, Zilhajja, Muharrem üçüsi teplegilje. Haja gaýtjak adamlar bolsa Zilhajjada haj edilýär-de. O aňyrdan Hudaý sen ol goýan dessur şo. Zilkadada bir aýlykda ýol gaýtsa, haja gelýärler Zilhajjada, ýene yzyna gitjek bolsa Muharremde ýene gidip başarýarlar. Emniýetden çem edilipdir, bilýäňmi? Onuň üçin üç aý yzyn tirkeşip, Erejep aýda o taýda ýekeje galýar. Şäban aýyň öň ýanynda. Bilýäňmi? Şu suratynda ýaňky sananda Remezan hep berdim, bilýäňmi, şeýle dälmi? Remezan hep berdim, dogry hawa. Onam gürrüň nirde tapylýar? Gürrüň ýaňky Erejep aýyň soňky güni Şaban aýyň başjagazyny karyp, indi dört aýda jeň etmek haram-da. Şu Erejep aýyň soňky güni Şaban aýyň başy diýip sahabalar urşupdyrlar. Sahabalar urşupdyrlar, basyp alypdyrlar. Onuň gürrüň kimden? O ýahudilerden al. O bular haram aýyň hormatyny saklanak, palan edenak, külli Medine gürrüň edipdirler. Onuň Nebi Aleyhisselam şonda narahat bolup aýtdy diýýär, ki meger men size aýtmadymmy? Muharrem aýda uruşmaly däl diýip diýýär. Ýani iberipdir. Çykanda urşy bir desur beren bolmaly, ştada uruşmaly däldigini bilmeýäňmi diýip, sahabalar Pygamber üçin narahatyny aýdypdyr. O sahabalar gaty narahat boldy diýýär. Näme etsek, ha näme etsek, aýaty Kuran indi diýýär otam. Aýaty Kuran indi, Ýes'elûneke aniş-şehril haram, eý Muhammed Mustafa senden haram aýdan soraýaşýarlar ki näme? Qitalin fi, şonda uruşmaklyk näme bolam? Aýt şolara, qitalun fihi kebir. Haýan haram aýlarda uruşmaklyk bir ulakan bir günäkärçilik, emma ondan ulakan bir zat bar. Wa saddun an sabilillah, Allahyň ýolundan alyp galmaklyk adamlary, we kufrun bihi, Allanyň getiren diýanatyny kufr etmeklik, wal mesjidil haram, mesjidil haramdan adamlary gaýtarmaklyk, we ihraju ehlihi minhu, adamlary şol bara hemmesini ondan çykarmaklyk. Ekberu indallah, Allahyň ýanynda ol siz haram aýda uruşdylar diýip ýaňyz, ondan ulakan bu diýýär-de bilýäňmi? Wal fitnetu ekberu minel katl diýýär. Adamlar diýanatdan öwürmeklik adam öldürmeden beter diýipdir Hudaý saklasyn. Om sahabalar bir aýat inende hoş boldy diýýär ýene-de. Om sahabalaryň gaýgysy näme indi? Gidipdir da daş ýol. O Taif barmy näme? 11 neferiň ikisi ýoly ýitip galdy. Bu da 9 nefer. Näme bolsa bolamaly, ony öwrüp gelýänçä palança wagt biz hiç jahadymyň sogaby barmyka ýokmyka şoňa aýratýarlar. Gidipdirler urşupdyrlar, ganymat alyp gelipdirler, şuň sogaby barmyka ýokmyka? Om ýa Resulallah diýýärler, şu biz jahada gitdik, şuň sogaby barmy ýa ýokmy? Ýa gara gaýgysy o dünýede. Aýat inýär. Innellezine amenu 218-nji aýat sure Bakara. Innellezine amenu bişik olar erkekler ki iman getirdiler. Wellezine hajeru olar ki jihad hicret etdiler we jahadu fi sebilillah Allah'ın yolunda jihad etdiler. Ulaike yercuna rahmetallah has şol adamlar Allah'ın rahmetinden umyt etýän adamlar. Wallahu gafurur rahim. Allah Teala bagşandy mähriban. Sahabalar hoş boldy diýýär. Hop, geldi indi. Näme etmeli? Ganymat zady pygamberimiz bölýär. Homsy özi alýar, galany sahabara paýlaýar. Ol iki nefer bar da indi, Hakem bin Kesan bilen Osman ibn Abdullah esir etdiler kafirlerden. O tarapdan iki tane sahaba geliksiz. Nebi Aleyhisselam diýdi ya, kafirler gelipdirler muň ikisiniň yzyndan. Fidýe berjekler, öz adamlaryny alyp gitjekler. Nebi Aleyhisselam diýdi, men iki däne dostum gelmese, bulary bermeýän. Eger ony öldürerseň, bulary men öldürýän diýdi. Sabyr etýärler, olar gelýärler. We bulary fidýe bilen azat etýärler. Hazreti Hakem bin Keýsan radyýallahu anhu bolýar. Medinede galýar, musulman bolup galýar. Osman bin Abdullah Mekgä gitýär. We şu suratynda Allah gorasyn bir iman halatynda da dünýeden gitýär ýani. O suratynda indi Gazwe Bedriň gürrüňi. Ulakan gazwe bar ki sahabalar 301 zat nefer, o kafirler 1000 nefer perişdeler gelýär inşallah. Allah da nesip etse, ömür bersin inşallah indiki jelese. Om ýani Şulardan bir ulakan almaly ders näme? Bize-de berlen nobaşy. Sahabalar şo urşupdyrlar, palan edipdirler, musulman bilen musulman bolupdyr, kafir bilen kafir bolupdyr. Zähmet çeken zähmet çekipdir, dolanan dolanypdyr Hudaý saklasyn bilýäň. Biz-de nobada da. Ýene 50 ýylda biziň hiç haýsymyz ýok. Bilýäňmi? 50 ýyldan hiç haýsymyz ýok ýani biziň. O Hudaý Taala alymy gaýyp ýani adat ýüzünden aýtýan-da. O Hudaý Taala biler, Hudaý Taala birine näçe ömür berjek bolsa berer, oňa gürrüňimiz ýok. Ýöne adat ýüzünden aýtýan-da. 50 ýyldan biziň hiç haýsymyz ýok. Men şu 51-e girdim da indi. Ýene 20 50 boldy, belli boldy diýipdir. Ýene 50 belli. 60 diýýär-de. 60. Myşlapdy da. Ne ýörtüp bilýär, ne zat. 70 digi tamam boldy. Ýani berlen noba hemmet etmeli, Iki däne iş bar, bir wezipe bar, bir netije. Wezipemizi bitireýli, netije Allah Tagalaň elinde. Hem şu dünýede hem o dünýede. O tarapyny gözlemeli da. Ne o? O tarapyny gözlemeli kim geler, kim gider, kän geler, az geler, el çek bu zatlardan. Bu ne seň elinde däl ahyry. Sen bilip biziň elimizdäki zat däl, Allah Taalanyň elindäki zat. Sen wezipäňi bitir, yhlas bilen amalyňy et. Netije kimiň elinde? Allah Taalanyň elinde. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.